Yine şu an bir magazine geldik. Bakalım soradım. 47 bin dolar deydi. Başka çekmedin yaşını çektiydi, sonuç için çekken. Yine hormatly tomoşaşlarımız San Francisco täze taýlanmany başlapdyr. Yine bizim şuun geldik. Türkmenistan'ın yürüte dostumuz, ağamız geldi orana atlaşımız. Şu an gözüm kırıp bir da men adım aytma deyip haýsy oranın kim biljek onu. Bir oran geldi Türkmenistan'dan bir yerde. Ne biz şu an San Francisco'da men ön videolarımı tomoşa eden bilýändirler. Square Union esas San Francisco'nın merkezi. Ol Türkmen halkyny başka hali satýan meclisem şu ýerde. Şu ýerde ne şu an Türkmenistan'ı yavaş başladım bilemek şu an yönüne täze üçin taýynlyklar arşa bermek başlapdyr. Gelin kısaçık arşa bilen tanışaýlyň. Yöne entek şu an gurtdular. Eneleken ýolkamyz. Ine şu an arkamda görýäňiz, ine ýolkan şu an gurtdular. Ine bärsi şulam öňkelemiz ýokdy. Diýmek ine çağlara gelmäne ine ýene bir bahana çykdy ne diýip bolsa ýakynda çağlara gedirmek bolar. Beýik ýol kozda media. Men kış Amerikada bolup göremek hiç ýyly. Köplen şu tomus gelýär, güýz gelýär. Ýaz gelýär. Ne diýip bolsa kış güýl berdi. Görürsün näil bolýar. İnşallah. Hormatly tomoşaşlarymyz, arkamyzda görýän magazin arda ma dogry etjekden soň şuňa şol haýym öldümi. Ýani şeýle ilk gördük. Bir sumka bar eken. Bahat näse bilýärmi? 47 000 dolar. Gide sumka çyk. Men aýan çykýan. Şeýle videoны boýsa giýdim. Gelin gyzlar, eğer sowgat aldyrasynız gelýän bolsa, inde size gowçy adres berdim. Elbette değişýän. 47 000 dolara sowgat aljak, ýa-da millioner bolsaň da 47 000 dolara bir sumka bermek mene dogry diýip biljekler. Elbette alýan badyr, sebäbi eger alınmaýan bolsady satmardylar. Ýene biraz belki geçetim gelýär. Men şu adeşeli dünýäniň hiç bir ýerinde ine şu magazine girip göremek, kaptandan geçmäge çekindirýän magazin neyin? Bahalaryny artyn bilýäs. Ine 2 tane sumka soradym. Birinjini 5 000 dolar dedi. İkinci 47 000 diýenden sonra soramaga çekindim. Gyzykdym aslında näşe diýip. Näme üçin girdim? Şu dost oğlan birat görjek diýdi. Şonuň bahanasy bilen birinji edek girip gördüm. Ine şu an bir magazine geldik. Bakalım soradım. 47 000 dolar diýdi. Başka çekmedin yaşını çektiydi, sonuç için çekken.